أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Qoyadetten o vakti ayttık periştelere üstüdü li Adem'e secdedinler Adem aleyhisselama. Allah azza ve cel irşad ediyor. Adem oğlanlarını İblisin, şeytanın düşmanlığına aga ediyor. Çünkü bir adamın atasının düşmanı özüne hem düşman oluyor. Allah azza ve cel Adem aleyhisselamı halk edenden son fida edenden son feriştelere emir verdi ki Adem aleyhisselama qarab secde edin. Asıl secdane Allah Teala için etmeli, qaranda Adem'e qaramalı. Adem aleyhisselam özüne secde dip emretmedi feriştelere Adem'e qarab secde edin dedi. Hem çunan ekibirler secdeden pillak namazda Xanı Xuda qarıyas. Allah Teala'nın üyüne qarıyas, secdeden pillak Allah Teala için secde ediyoruz. Feriştelere Allah Teala emir verdi ki Adem aleyhisselama qarab secde edinler. Secden men için edin dedi. Qaranda olsa Adem'e qaran. Feriştelerin hemmesi secde etti. İblis, şeytan secde etmedi. Bu gepin öden Allah Teala Kur'an-ı Azimüşşan'ın köp jaylarında getiriyor. Asıl cihetinden Adem oğlanlarını aga etmek için şeytanın düşmanlığından. Ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem'e ve yadetine vakti kayıttık periştelere secde edinler Adem'e fesecedu illa iblisa ve secde etti periştelerin hemmesi meğer iblis secde etmedi. Kâne minel cinne boldu iblisin özü cinlerden fepesaka an emri rabbihi bes çıktı perverdigarının emrinden. Allah Teala'nın emrine itaat etmekten çıktı. Adem'e qarab secde etmen. Efetettehizunehu ve zurriyetehu evliya min duni. Allah azze ve cel irşad etti. Aya bes tutuyorsunuz o şeytanı ve zurriyetehu ve şol şeytanın evlatlarını
awliya dost min duni meni goýup wa hum lakum adu wa halanki şol şeytan onun awlatlary sizlere düşman bi'seliz zalimine bedela lebela bet zalimlara bedel yüzünden lebela bet şeytanın öde zalimlara öz nefsine zulmetdiýenlere bedel yüzünden. Indi şeýerde bilen ulama-i kiram ýazdylar ki şeytanyň özüne awlat barmy ýokmy? Bazı ulamalar aýtdyr ki şeytanyň özüne awlat ýok. Bir ýerde wudriyetehu itlaq boldy, ondan murat etba'ahu şeytany tirkeşýänler. Bazı ulamalar aýtdyr ki şeytanyň özüne awlat bar. Hemçinden İmam Mücahid müfessiri meşhur ondan zikr bolýar ki rivayet bolupdyr şeytanyň özüne 5 perdendi bakyn şeytanyň özüne 5 perdendi bakyn şeytanyň. Birisi tebr, biri sabr. Bul sahibul mesaib. İnsanyň üstüne musibatlar gelen pillasında Allah Taala naraz bolan işler etdirir eken. Mesela biratymyň üstüne musibat ýeten pillasında nide bolmady işler etdirir, yakasyny ýertdir, ýüzüni dyrmadar. Şeytanyň 5 ewlady bar eken İmam Mücahid etdi. Birisi sabr, ol sahibul mesaib. İnsanyň üstüne musibatlar gelen pillasında naşükür eder. Wenem birisi el-a'war we birsem dasim diýerken. İmam Mücahid etdi ki men bularyň näme iş etdiýänini bilemýok diýipdir. We birisi şeytanyň owlatlarynyň birisini mesud diýerken. Ol bolsa sahibus sahab hayahu etdirýän. O meselen top gaýra oýnan pillasynda bir tim biýan kyn ussa, onuň tarapdary qiwda şyrakamy şokun etdiýärler. Ya şekilde Arusida Qaysybynyň gyzyny Qaysyberi oğluna toy edip alyp barýarlar. Qiwda hu. Bir sür maymun gelen ýana bir süre şagal gelen ýana bolýar köçeler. Ana şol Mesud diýip şeytanyň ogly barken şonuň oglunyň etdireni işlere. Ol näme diýipdir? Sahibus sahab hayahu niýete. Merdimleriň ortasynda hayahu etdirýärler, şokun etdirýärler. Qiw. Ana ol şeytanyň bir ogly barken Mesud şonuň etdireni işi diýipdir. We birse şeytanyň owlatlarynyň zelenbur diýipdir. Bul bolsa merdimleriň ortasyna tapry kyzygy diýipdir. Bir rivayetde İmam Mücahid'den rivayet bolup gelýär, şeytanyň owlatlarynda a'war sahibi zina. Ol insanlara zina etdirýär diýipdir. Yani zina etmeklige hijany berýär. Merdimlere zina etmeklige teşvik berýär. Zina etmeklige gözüne ýagşy görkezýär diýipdir. Mesud ol sahibi ahwarul kizib. Yalan gepleri ýaýratýan diýipdir. Merdimleriň agydlaryna taşlýar, düýüpsiz yalan gepleri. Wa dasim diýilýän owlady şeytanyň olbasa sahibil biyut. Üýlere girýär diýipdir. Bir adam üýüne barsa, bismillah aýtman girse şeytanyň bile barýar diýipdir. Wagty kinany ise bismillah aýtman ise şeytanyň bile iýip oturýar diýipdir. Ana ol şeytanyň owlatlarynyň dasim diýilýän oglunyň etýäni iş eken. Zelenbur şeytanyň owlatlarynyň zelenbur oglunyň etýäni işi sahibul aswaq. Bu bazarlarda bolýar eken. O palandat ardan boldy, aldan boldy. Almasaň bir ýanyna baryp gaýtýarsyň. Ana şu şeytanyň zelenbur ogly onu merdim bilen gözlerini ýagşy görkezýär. Şekilli şeytanyň özü namazda waswas etýän şeytanyň bar eken. Hemçinan İmam Müslim'in kitabynda gelýär. Enne lis-salati şeytanan yusamma khunzub. Aýlypdyr ki namaz üçin şeytan bar. Ona khunzub diýeken insany namazda ýaňlaşdyrýar. Näçe rekat okynyň bilmän durýarsyň. Näçe ya bolmasa baziýatymyň özü kança rekat okydym kam diýip waswas bolýar. Ol şeytany khunzub diýerken namazda insany waswas etýär. İmam Tirmizi zikr etýär ki täret üçin şeytan ma diýler. Enne lil wudu'i şeytanan yusamma welhan. Täretde waswas etýän şeytanyň adyna bolsa welhan diýerken. Bu hatarnak günä. Hatarnak şeytan bul insany täretde waswas etýän. Ol näde waswas etýär? Pakistanda medresede ders okuýarlar. Tulabalar köpden 15 nefer wagty bir medresede. Soň täredem bilen ruuna durmaly.
Bir adam täret edip otyr. Şol täredin bolsa bizem şonda täret edes diýipdi. Soň biri geldi aýtdy. Bu adama intizar edip oturma. Bu namazda da yetişmiyor. Täredin hem tök etmiyor diýdi. Soň başga bir adam jaýynda durduk, bu täret bolsa baryp täret ederdi. Ol gitti täret edip, ol jaýynda bar täret etdik. Gözüm düştü, täret edip otyp. Şo diýip anaýja edip suwakdyryp ýuýaşady. Bolma hiç kemi ýok täret edişinde. Ýagny çepelini ýuwar ýuwmazda ýagny gurne gelýändir da bir ýer kurak galady diýip ýagny suwakdyrýar. Ýene-dem anaýja edip hemme ýerine suw ýetirýär bolmaz. Iňe anak ýerinde kurak galýan ýeri ýok, hemme ýerine suw ýetirýär. Ýaňadan çepele başlajak, ýagnyna guýup başlaýar. O ýagny şekil çepelini ýuwar. Ona bir 4-5 gaýta ýuwýar fakir. Hasan aýdy şiýanak pişi namazda wallahu alam. Bizler pişini okuyup, farzyny okuyup, sünnet okuyup çykdyk, şondan täret edip duruş eken fakir. Anoňa şeytany ki insany täret eden pillasynda waswasa etdi, oňa welhan diýerekler. Täretin özüne şeytan ma diýdi, Imam Tirmizi sahyp zikreden eken. Oň şeytany özü welhan diýereken. İnsan täret eden plan sen waswasa etdireken. Palan ýerde kurak galandyr elbet şunu bir ýu diýerdi. Aňça da hep ýup bolandan soň palan ýerde şerinde bir ýerin kurak galady diýer, ýagnyny ýu. Ýagnyny waswasa ederke çetirseň bir ýerinde azyk çala galady diýer, ýagnyny ýu. Ana ol şeytanyň insany waswasa etýäne täretden welhan diýereken. İmam-ı Mücahid diyor, şeytanın sulbiye ulatlara madiptir. Hemçine İmam Mücahid onun başka ulamalara aittir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'dan rivayet oluyor. Abdullah bin Mesud sahabetle inne şeytana la yetemesselu fi suretir recule. Şeytan adamın suratında geçip biliyor diptir. Feye'tiyel kavme bir kavmin yanına geliyor. Feyuhaddithum bil hadith minel kizib. Son bir kavmin yanına gelip yalan gururlar veriyor. Feteferrakun merdimlen ortasından yalan bilen cidayet diyor. Sonra aytıyor ki men falan adamdan şöyle gepeştim diyor, onun ödün tanıyon yine adın bilem yok diyordur. Selman-ı Farsi radıyallahu anhu'dan rivayet oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytlar. Birha şeytanın köp bolýan yeri, şeytanın märekesi bolsa bazarlar eken. Bu arada hadis eşdin. Selman-ı Farsi radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aytlar. La tekunanna in istata'ta awwala men yedhulus sawqa ve la ahir men yahrucu minha fe innaha ma'rikatuş şeytan ve biha yansibu ra'iyatahu. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aytlar. Hergiz bolmaňlar, eger güýç tapsaňyz awwal bazara barýan, ahir bazardan çykýan. Awwalin nefer bazara girýän ve ahirin nefer bazardan çykýan bolmagyň başarsaň diýdiler. Näme üçin? Şol bazaryň özü şeytanyň märekesi, o şol bazarda şeytan bayragyny tikýär diýdi. Pikir edip görseň bazarda Allah Allah diýen adam kim bolýar? Her kim öz zadyny tarif edip betdiýär. Keçal satyn keçali nup betdiýär, arzan boldy, kulumun şady. Kaşir satyn kaşir nup yatandyr, alma satyn almas nup yatandyr. Birinci satyan birinci nup yatandır. Her kim öz satyan zadyny nup yatýar. Allah Allah diýen kim bolýar? Aşol jahatly Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem hergiz bolmaň, eger güýç tapsaň, awwalin bazara daxil bolýan, ahirin bazardan çykýan diýdiler. Näme üçin şeytanyň märekesi, o şonda şeytan bayragyny tikýär diýdiler. Hazreti Cabir radıyallahu anhu'dan rivayet bolýar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytlar. İnne iblise yezav arşahu alal ma. ثم يبعث سراياه فأدناه منه منزلة أعظمهم فتنة. Tulaw ekram hadise ulasın. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aytlar, beşek iblis arşyny suwun ýüzünde ýazýar eken. Derýän ýüzünde, suwun ýüzünde arşyny ýazýar eken. Ondan soň leşkerlerine çaşyrýar eken. Şeytana şu leşkerleriniň içinde kula ýaragy menzile ýüzünden şeytanyň kettesine, padişasyna. Fitne yüzünden kettekenrage. Kayti şeytan ikim merdimlerin ortasında fitneni köp turduyor. İkisen ülfed adamın ortasını cida ediyor. İkisana muhabbetli adamın ortasına adarak hadişe getiriyor. Ana şeytan onu dost görüyor. Son şeytan leşkerlerin biri
geliyor da aytıyor ki men şöyle işaret ettim diye. Son şeytanı gurrun var ya da kettesin. Şeytanın aytıyor ki sen hiç iş etmepsin. Son bir gelip aytıyor ki men palanı adamı koymadım. Hatta şol adam bile ehlinin ortasına cidalık getirdim. Yani oğul bile atağın ortasına cidalık getirdim. Ayal bile erin ortasına cidalık getirdim diye gurrun var ya bir şeytan. Aytırıyor peyüdünü şeytan şona şol oğlunun kulayına getiriyor ekensin. Aytıyor ki peyel tezimuhu. Şonson bağırına basıyor eken. Asıl atağın oğlu oldun sen diye. Ama şeytan evlatlarının içinde evladını yaxşı görüyor eken ki ata bilen oğlun ortasına taprika getirse, ayal bilen erin ortasına taprika şöyle zatlar ertip kärguzari verse. Allah azza ve celle hitap etti. Epetettehidunehu ve zurriyetehu evliya min duni. Aya bet tutuyorsunuz o şeytanı onun evlatlarını dost meni koyup ve hum lekum adu bi'sel zalimine bedela. Ve halen ki şol şeytan onun evlatları sizlere düşman. Levela bet iblisin özü zalimlere öz nefislerine zulmetiyene bedel yüzünden. Ma eşhedtuhum halqas semavati vel ard. Allah azza ve celle aytıyor. Ma eşhedtuhum halqas semavati vel ard. Meşhur etmedim şolar bilen şeytanın evlatları bilen asman yerin pida olmaklığında. Ve la halqa enfusihim ve onların öz nefislerinin pida olmaklığında. Ve ma kuntu muttahizel mudillina aduda. Ve bolmadım dost görgüçü gumrahları. Ve ma kuntu muttahizel mudillina aduda. Ve bolmadım dost tutguçu gumrahları yani şeytanları adudan. Yani ay avanan kömekçi. Allah azza ve celle şeytanları, gumrahları özüme kömekçi, avan tutguçu bolmadım. Ve yevme yaqulu nadu şurakâiyellezîne za'amtum. Ve bir gün ki aytya Allah Teala kafirlere nadu şurakâi qîğırınlar menin şurakalarıma. Yani mağa şerik getiriyorsunuz, Latu Uzzanı Huday biliyorsunuz, menin şurakalarım qîğırın. Ellezîne za'amtum. Ol şurakaları ki sizler guman etiyordunuz, onlara şerik karar veriyordunuz. Asıl bizlere Allah Teala'nın azabından kurtarır diye aytıyordunuz, şurakalarınızın de qîğırın. Feda'uhum bes kafirler qîğırıyorlar olar. Butlarının istigâset diyorlar. La tu'zan qîğırık görüyorlar. Felem yestecibu lahum bes cevap verip bilmiyorlar olara. Onların dadına yetip bilmiyorlar. Näçin ki onların özleri butlar. Bazıları demirden, bazıları gümüşten, tılladan, her qaysı öz istidadını, yani şu öz ibadet etdiğin zatlarını özleri uruşuyorlar. Yine demasa alında son yıkılıp secde ediyorlar. Halanki onlarda göz olmasa görür yanak, el olmasa tutar yanak. Olur bu duran daşyan zatlarına ne dip cevap versin qîğırın bilen? Kıyamet bolan pil Allah Teala olan butlarını gepleder dipdir. Olaydır dip ki bizler buların ibadet edenden haberimiz yok. Feda'uhum bes kafirler, müşrikler butlarını, mabudu batıllarını çağırıyorlar. Felem yestecibu lahum bes cevap verip bilmiyorlar. Onların dadını yetip bilmiyor. Ve cealna beynehum mevbiqa. Allah azza ve celle aylandırdık şoların ortasında kafirler bile onların mabudu batıllarının ortasında mevbiqa, yani perde aylandırdık. Ya Enes bin Malik aytıyor mevbik deyip bir dudakta bir çukurluğa ki ring bile kanun becerilen. Ve ra'al mujrimûnen nâra fazannu ennahum mevâki'uhâ. Ve görüyor mücrimler, yani müşrikler dudakı. Fazannu bes yakin ediyorlar ennahum mevâki'uhâ. Bir şek şolar şol dudaka vaki olguçu. Ve lem yecidu anha masrifa. Ve halen ki tapan yoklar şondan iyide dönmekliğe cay. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. Allah azze ve celle etti ve her ayna tahkik beyan ettik şu Kur'an'da, Kur'an azim şende beyan ettik merdimlere min kulli meselin, her bir dastanın. Allah azze ve celle Kur'an azim şende her baradan her bir dastanın beyan etti. Halal, haram, caiz, nacaiz. Ondan sonra her bir önkü ümmetlerin vakiyalarından ol insanları ki peygamberine itaat etti, Allah Teala itaat etti, kamyap olup dünyadan gitti.
ol insanlar ki öz Rabbına itaat etmediler, peygamberine itaat etmediler. Olar näkam boldy? Allah azza ve celle Kur'an-ı Azimüşşan'da köp misallar beyan etti. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ Ve elbette tahkik beyan ettik şu Kur'an'da. Kur'an-ı Azimüşşan'da merdimler için her bir dastandan. وَكَانَ الْاِنسَانُ اَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا Bu halanki boldu insanın özü bir zatın qurrağı cedel yüzünden. Yani insanın özü köp cedel etýän boldy. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَنْ يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا وَقَيْتَرmadı merdimler iman etkelmekten o vaktiki onların yanına hidayet geldi. Yani Kur'an geldi. Kur'an gelen pillasında merdimler iman etkelmekten, Perverdigarının mağfiret dilemekten qaytarmadı megerinki olara uvalqıların tarikası, onları düyüpten yoğoldup duran azap olara geldi. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَنْ يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى Men etmedi merdimler iman etkelmekten o vaktiki olara hidayet yani Kur'an geldi. Ve yestagfiru rabbahum ve mağfiret talep etseler Rabbinden illa en ta'tiyahum sunnetul evvelin. Megerinki gelse şolara awalqylaryň tarikasy azap. Aw ya'tiyahumul azabu qubulan ya gelse şolaryň ýanyna azap ayanan göze görnüp. Ve ma nursilul mursalina illa mubashshirina ve munzirin. Allah azza ve celle uzatmadık peygamberlere meger hoş habarlyk berýän cennete ve munzirin korkudýan dozakdan. وَيُجَادِلُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ وَمُجَادِلَتْ يَقَالْمَغَلَتْ kafirler batıl bilen. Yani kafirler aytýatlar ma entum illa beşerun misluna. Dälten meger bizler şekillik bir insan. Kafirler Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve selleme hitap etýatlar ma entum illa beşerun misluna. Dälten meger bizler ýanak bir adam senem diýetler. Näme bilen üstümize poqiýetin ba, bilentligiň ba. El-iyazubillah Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve selleme hakynda kafirler şöýdi. Allah azza ve celle beyan etti. Ve yücadilü'llezine kafaru bil batıl. Mücadele diyor kafirler batıl bilen. Yani cadiye kaçıyorlar. Deltilmeye bizler emri adam dediler. Liyudhidu bihil hakka. Ta ki zayil etseler batıl kalmagal bilen hakne öz cayinden qozgosalar. Vettehadu ayati ve tussala menin ayatlarımı. Allah etti ve tussala menin ayatlarımı ki Kur'an-ı Azimüşşan'da nazil edilen ve ma unziru ve oldadi ki korkuldular. Şunun bilen azaptan huzuvan onu maskara tutsalar. Caydaki kafirler aytıyorlar. Law nasha'u la qulna misla hada. Kur'an barada aytıyorlar. İstihza edip kafirler. Law nasha'u la qulna misla hada. Eger hallasak bizlerim şöylege faydası diyorlar. Ya azap gelir diysen azap barada kafirler aytıyorlar. Law la yu'azzibunallahu bima naqulu. Naşa bizlerin bu gustahane kelimeler aydan musayyitle Allah bizlere azap vermiyor dediler. Vettehadu ayati ve ma unziru bihi huzwa ve tuttular men ayatlarımı ki Kur'an-ı Azimüşşan'da indirildi ve oldadı ki onun bilen azaptan korkuldu, onu maskara tuttular diye Allah Teala. Ve men azlamu mimmen zukkira bi ayati rabbih ve kum zalimrak. Yani hiç kim zalimda ol adamdan ki zukkira nasihat berliyor bi ayati rabbih Perverdigarın ayetleri bilen fa'arada anha bes irad etse şundan. Allah Teala'nın ayetlerinden yüz döndürse, tedebbür etmese, fikir etmese. Ve nesiye ma kaddemet yeda ve yattan çıkarsa ol da ki piş etti onu ikele. Yani a'mal-ı habisaları onu yadından çıkarsa. İnna cealna ala kulubihim ekinneten. Bir şey aylandırdık onların yüreklerinde perde. En yefkahu şol hakkı düşünmekten. Ve fi adanihim vakra. Ve aylandırdık onların kulaklarında olsa ağırlık. Ve in ted'uhum ila'l huda felen yehtedu izen ebeda. Ve eğer çağırsan sen şolara ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hidayete karşı felen yehtedu bes hidayet tapmıyorlar o vakta. Yani onların yüreklerine perde urulan, kulaklarına da kurşun kuyulan. Felen yehtedu izen bes hidayet tapmıyorlar o vakta yüreklerinde perde olsa, kulaklarında da olsa, ağırlık olsa. Hiç vakt. Näme üçin olar hidayet tapmaklygy istidady ýok bolan üçin. Näme üçin Allah Taala yüreklerine bir insanyň möhür ursa, perdursa. Wa kulaklaryna da bolsa, kurşunda bolsa.
Şol jatdy bilen şerde bir gurrun eşdiň. Gözüň körlüginden wara diýipdir, ýöregiň körlügi hatar diýipdir. İnsanyň ýöregi kör bolsa hakykaty hiç kabul etmeýän. İnsanyň eger ýöregi kör bolasa bara, hakykat kabul etmeýän. Ebu Cehil Peygamberimize nesep lihazdan uzak adamda to atasy bilen dogandy. Peygamberimizin atasının 10 dogany bar. 10 dogan Abdülmuttalib'in 10 ogly batdyny. 10 oglynyň içinden ikisi musulman. Son Hazreti Abbas radıyallahu anh musulman boldular. O birsem Hazreti Hamza radıyallahu anh musulman boldular. Onusy musulman bolmady. Son beýan kılan olaryň Peygamberimizin ata doganlarynyň yürekleri körti dipdir. Yüreklerini Allah Taala olaryň möhür urdy. Garalyk urdy, şol jatdan olar hakka düşünmediler. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem mukabulunda güstahana kelimeler aýtdylar. Allah azza ve celle Peygamberimize hitap etýär. Ve in tad'uhum ilal huda falan yahtadu idan abada. Eger çağırsaň sana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şolary hidayata garşy falan yahtadu bet hidayat tapmıyorlar idan o wagtda olaryň yüreklerinde perde bolsa, ulaklarynda dammasa agyrlyk bolsa, hiç wagt olar hidayat tapmaklygy istidat ýok bolan üçin. Wa rabbukal gafuru zur rahma. Ve halak senin perwerdigaryň el gafur, geçirimli. Zur rahma, özü mihriban. Law yu'akhiduhum Allah azza ve celle şöyle mihriban zat. Bir insanyň özü 60 yaş 70 yaş ömrüni müşriklikde, hatada, küfürde geçirsin. Ölmedinden awal ölümün äsärleri tapylmazdan awal ey Allah men senden uzak gezip ýörüpdirin. Hata edip ýörüpdirin. Teleki işlerde ýörüpdirin ey Allah men sana iman etgeldim men özüň mağfiret et, afu et diýip bir adam 60 yaş ömrüni hatada, şirkde, küfürde gezip ýene iman etgelse ölmedinden awal Allah Taala nekin ýok şuna. Ey bendem kança ýyl men zeminin üstünde, yerin üstünde gezip ýörüp, men rızıklarından iýip ýörüp, men ibadatym etmedin, taatym etmedin diýeni ýok. Allah subhanahu ve taala şunu ýalqaw etýär. Allah subhanahu ve taala şöyle mihriban zat. Ve rabbukal gafuru zur rahma. Ve halan sen perwerdigaryň geçirimli, zur rahma mihriban. Law yu'akhiduhum bima kasabu la'ajjala lahumul azaba. Eger tizlasata Allah taala şolara bima kasabu o zatlaryny ki kesbetdiler, la'ajjala lahumul azab. Law yu'akhiduhum bima kasabu eger tutsata Allah taala şolara eden kesipler sebep la'ajjala lahumul azab elbette tiz ýeterer şolara azab. Bellahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Belki bar olara bir wa'da, yani kıyametun. Ya olmasa Bedir günde. Lan yajidu min dunihi maw'ila. Hergiz tapmıyorlar Allah Taala'dan başka kaçarına yer. Ve tilkel qura ahlaknahum lamma zalamu ve cealna limahlikihim maw'ida. Allah azza ve celle diyor ve tilkel qura ve şol qaryalar. Yani önkü ummatların hani helak bolan qaryaları kavmunu Nuh aleyhisselam kavmi Nuh aleyhisselamın davetini kabul edip iman getirmedi, helak boldy. Kavmi Ad peygamberine itaat etmedi, Hudaýyna itaat etmedi, helak boldy. Kavmi Semud Hazrat Salih aleyhisselamın nübüwwetini kabul etmedi, Allah Taalaga itaat etmedi, helak boldy. Şoňa meňdeşler. Allah azza ve celle ve tilkel qura ve şol qaryaları ki kafirlerin ýaşaýan qaryaları kavmi Nuh, kavmi Ad, kavmi Semud oňa meňdeş qaryalar. Ahlaknahum helak etdik şolary lemma zalamu her wagtki olar öz nefslerine zulmetler kafir boluşluk bilen we ýene-de Allah Taalanyň din we şeriatyny peygamberini tekzip etmek bilen öz nefslerine zulüm etdiler. Öz nefslerine zulüm edenden soň kafir bolup Allah Taalanyň din we şeriatyny peygamberini tekzip et, ondan soň Allah Taala olary helak etdi. Ahlaknahum lemma zalamu helak etdik şolary o wagtki zulüm etdiler. Ve cealna limahlikihim maw'ida ve aylandyrdyk şolaryň helak bolmagy üçin bir belli wagt. Şol wagtyň özünden öňedem düşmeýär, idadam galmaýar. Hemçinan kuffar Qurayşlaryň helak bolmagy üçin Allah Taala Bedir güni olaryň hakynda wada goýandy.
müşrikîn Mekke Bedir günde helak boldular. 70 neperi murdar boldu, 70 nefer hem esir boldu. Sahabe-i ikramların eline geldi. Ve cealna li mahlikihim mev'ida. Allah azza ve celle aylandırdık şolaryň helak bolmak üçin bir wagt muayyan, bir belli wagt koyduk der. Şol wagtdan olar öňedem düşmeýär, izadym galmy. Hatmy şaýdylan wagtda olar helak edersdir. Ve cealna li mahlikihim mev'ida. Aylandırdık şolaryň müşrikleriň, kafirleriň helak bolmak üçin bir wagt belli. Şol wagtdan öňedem düşmeýärler, izadym galmýarlar. Şaýdylan wagtda hatmy kafirler, müşrikler şol wagtda helak bolar.